Türkmenistanda Sağlygy saklaýaş edaralarynyň işgärleri soňky aýda alan aýlyklarynyň ta 20% azalandygyny aýdýarlar. Bu aralykda medisina hyzmatlaryndan peýdalanmaga mejbur bolan hastalar saglygyny bejermek üçin çykdyjylaryň artdanlygyny habar berýärler. Bu ýagdaý koronavirus pandemiýasynyň vaksinasiýa aladalaryň we ykdysady kynçylyklaryň güýçlenýän wagtynda ýöze çykýar. Adatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary bu gün Dogor welaýatyň medisina edaralarynda işleýän işgärleriň aýlyklarynyň kemeldilmeginiň belli bir derejede olara tölenýän goşmaçylaryň kesilmegi bilen baglydygyny aýdýarlar. Medisina işgärleriniň hususanda giýjeki smenalar üçin goşmaçy tölenýän we agyr iş şertleri üçin berilýän goşmaçylary aýrylypdyr. Şeýlelikde medisina işgärleriniň alýany diňe stavka ýagny kesgitli aýlyk hakyna düşürilipdir. Bu bolsa saglyk işgärleriniň zähmet hakynyň odulkysyndan 20% azalmagyna getirýär. Bellemeleri Türkmen hökümeti odulky ýyllarda bolşýaly büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň ýylyň başyndan 10% göterilendigini eglan edipdi. Emma Sağlygy saklaýyş puwdugynda işleýänleriň ortaça aýlygy 2020-nji ýylyň başynda 1800 manat çemet bolan bolsa, 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda bu aýlygyň ortaça möçberi 1440 manata düşüpdir. Üstesine soňky 8 aýyň dowamında kesgitli aýlyk stavkasyndan daşary tölenýän goşmaçy tölegler welaýatyň Sağlygy saklaýyş puwdugynda işleýänleriň en çemetine berilmendir. Soňky aýlarda Türkmenistanda häkimetler tarapyndan resmi derejede boyun alınmayan COVID-19 keseliniň alamatlary bilen geçýän hastalyk keselhanalaryň işgärlerine ulagyram saldy. Keselhanalar hastalaryň köpdigine döz gelip bilmedi. Köp hastalar kabul edilmedi. Lokmanlar agyr şertlerde işledi. Goşmaça karantinlerde işlemäge mejbur edildi. Lokmanlaryň arasynda keselçilik artdy we ölüm ýagdaýlary köpeldi. Bu ýagdaýda ýurdun prezidenti medisina işgärlerine goşmaça hak tölemek we ýeňillikleri bermek kararyny eglan etdi. Emma Türkmen hökümeti keseliň ýaýramagyna garaşy görüşýän saglyk işgärlerine sentýabr aýynda wada berilen ýeňillikleri tölemedi. Şol bir wagtda Türkmenistanda medisina işgärleri ýörite geyimlerini, maskalary, ellikleri öz hasabyna almaga mejbur edildi. 8-nji fevralda Türkmenabadyň köp uğurly keselhanasy öňkü iş tertibinde hastalary kabul edip başlapdyr. Bu arada maglumat berýän habarçylarymyzyň bellemegine görä, hastahanalaryň koronavirus alamatly kesellänleriň köpdigi sebäpli hastalary kabul etmegini izli-izine çäklendirip durmagy we käbir bloklaryň doly karantina ýapylmagy kroniki keselleri bar bolan ýa-da planlaşdyrylan operasiýa mätäç adamlaryň medisina kömegini almak mümkinçiligini ençeme aýyň dowamında çäklendiripdi. Bu ýagdaý maýyplygy bolan adamlaryň sosial kömek üçin öz saglyk kemçiliklerini tasdiklamak işini hem kynlaşdyrypdy. Habarçylarymyz ýylyň başyndan bäri ýüzlerçe adamlyk nowatlaryň dörenligini we ençeme adamyň zerur resmi namalary alyp bilmeýän hatda sosial kömek pullarynyň mahrum bolýandygyny hem ýaşamaga girdejesiz galýandygyny habar beripdi. Sebäbi maýyplara döwletden kömek pulunu bermek kararyny çykarýan saglyk komissiýasy birnäçe resmi namalary şol sandy keselhanadan adamyň saglyk ýagdaýy baradaky epikris resmi namatyny talap edýär. Türkmenistanyň ýylatynyň ýüzüýüz bolýan häzirki sosial ykdysady kynçylyklary soňky ýylyň dowamında has güýçlendi. Türkmen hökümetiniň koronavirus pandemiýasy döwründe amala aşyrýan çäreleri büdjet işgärleriniň zähmet haklarynyň azalmagyna, dürli maksatlar üçin aýlygyndan alynýan tutumlaryň sanawynyň hem möçberiniň köpelmegine getirdi. Ýurtda girdilen çäklendirmeler ýylatyň agla we böleginiň gazanç etmek mümkinçiliklerini çürtkesik azaltdy. Medisina hyzmatlarynyň el ýeterliligi we hilip etildi. Türkmen hökümeti problemalary açyk agdamýar, resmi metbuat bu barada habar bermeýär.